Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ökwal pursatlaryň dürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, okaýan, işleýän türkmen diasporasy baradaky Dünýä Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormat radio dinleyijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiň bugünkü temasy Russiýadaky türkmenstanly migrantlaryň durmuşy. Türkmenistan garaşdyrylygyny alandan soň Russiýa hem edil Türkiýe ýaly türkmen migrantlaryň ýykyn edýän esasy ýurtlarynyň birine öwrüldi. Häzirki döwürde Russiýa türkmenstanly migrantlaryň agdykly edýän ýurtlarynyň biri bolup durýar. Ýogsa da bu soňky wagtlarda Russiýa garşy goýulan sanksiýalar ol ýurtdaky türkmen migrantlarynyň durmuş we iş şertlerine nähili täsir edýär. Türkmen migrantları ykdysady durnuksuzlyklaryň dowam edýänini aýdylýan döwürde nähili ýagdaýlary başdan geçirýärler. Russiýadaky türkmen migrantlarynyň geljekdäki planlary näme? Azatlyk radiosy Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanyny Russiýadaky türkmenstanly migrantlaryň durmuşyna öňütdirýär. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Russiýadaky türkmenstanly migrantlaryň durmuşy. Mehriman doganlar, Azatlyk radiosy bu temada halk köpçüliginiň pikirini öwrenmek üçin forumlar açdy. Gelin häzir söhbetleşigi geçmeden owul Azatlyk radiosynyň azathabar.com internet sahypasynda halk köpçüliginiň pikirini öwrenmek üçin açan Russiýadaky türkmenstanly migrantlaryň durmuşy atly foruma türkmenstanly migrantlaryň gallaran tesirleri bilen tanışyp bolalım. Ondan soň söhbetleşik bilen gepleşigimizi dowam ederiz we tamamlar. Murat Rossiýa diýen bir dinleýijimiz, okuyjymyz elbetde sanksiýalar yaramaz täsirini ýetirdi. Köp adam işsiz galdy, produkt gymmatlady, tawar bahalaram gally welin durmuş kıyınlaşdy, zakatlar azaldy. Biz remont kwartiry edýäs, adamlar pulu asoma başladylar. Bizim Russiýadan başga eklenç edere yerimiz bolman soň geljek planymyz ekonomikaň gowlanmagy. Türkiýeden owalky tawar gelip başlasa, produkt arzanlar, iýmet problema çözülür. Migrantlara inni hemme ýurtda işlemek problema, migrantlaryň özü problemalay. Watan düzelse öz ýurdumyzda işletek, ýaşasak, aýralyk bolmasa, azatlyk nakanyes bizem ýatladyňyzay spasiba diýip öz pikirini beýan edipdir. Ruslan Taşawuz Moskwa diýen ýene bir dinleýijimizem aýlyklar gaty azally, iş tapmak problema, sanksiýa ekonomika tormuz berdi. Dollar gymmatlap gitdi. Gazanýan pulumyzyň gymmaty galmady. Most İstanbul'a gidip işlemeli bolar. O taýda problema wapşe köp diýerler. Häzir bilemzok, mundan soň näme bolar? Gowy maslahaty bolan ýazsyn şu ýere diýip tesir alypdyr. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň azathabar.com internet sahypasynda açylan Russiýadaky türkmenstanly migrantlaryň durmuşy atly foruma tesir gallaran WEPA Sivir diýen bir dinleýijimizem. Türk firmasynda işleýär, gatnaşyk bozuldy, türkler işini duruzdy, aýlyklar alyp bilmedik, işten komasalar razy bolduk. Erdogan geldi, Putin bilen problemalar çözer. İnşallah zakat dowam etjek, aýlyklar beriljek diýdiler. Türkmenistanda menden pula garaşyp oturýarlar. Elbetde durmuş kyn Rossiýada ýöne çydaýas, çäre ýok, Türkmenistandan oňat nähilem bolsa diýip öz pikirini ýazdyr. Jirnovski diýen bir dinleýjem, bular
5 milyon halky däli etdi goýunýaly günne bir zakon çykaran bolup azatlyk eşit inni pula muradyp bolanok diýerler. Näme etmeli? Öz pikirini ýazypdyr. Nurik diýen bir dinleýjem Azatlyk radiosynyň azathabar.com internet sahypasynda halk köpçüliginiň pikirini öwrenmekli üçin açylan Russiýadaky Türkmenistanly migrantlaryň durmuşy diýen forma öz pikirini şeýle ýazypdyr. Migrantlaryň durmuşy kynlaşdy. Häzir Turkiýa bilen ara gatnaşygy täzeden düzmäne başlady. Eger Turkiýadan towar we hyzmatlar güýçlense, şoň täsiri hem güýçlenirmi diýen ýöne Türkmenistandan adamlaryň Russiýa gelmegi juda kemelli. Türkmenistanyň özüm öz raýatlaryny çykarmany kemellirdi diýip kesir galdyrypdyr. Hormat radio dinleyijiler, mehriman dogonlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Inhaýaňy siz Azatlyk radiosynyň azathabar.com internet sahypasynda halk köpçüliginiň pikirini öwrenmek üçin açylan Russiýadaky Türkmenistanly migrantlaryň durmuşy atly formaga alrylan tesirler bilen tanyş bolduňuz. Gelin inni bolsa Russiýadaky Türkmenistanly migrantlardan habar alalyk. Qadarly dinleyijiler, siz Azatlyk radiosynda informasiýa, maglumat bermekçimi? Zey diýsen zey wasyp ýatyr, ot diýsen ot wasyp ýatyr. Neber suwuňlaryň barýan ýerleriniň işini ot ýerden atdy. Her getdanyň 1 toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýaşonam alýan näler şolady. Şikaýatyňyz barmy? Bizde deputat saylandan biz onu tanamyz ýok, kimliginden bilemiz ýok. Şo deputat adamy tanamyz ýok, hiçle kömegem ýok. Derdiňizi köpçülige ýetirmekçimi? Itiň gymmatlymaň sebäbim şu meýdanlarda mallar hor diýip gurrunma. Biziň Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalaýar. Moskwadaky 7 926 236 04 55 nomerli telefonumyza galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Skype adresi Azatlyk radiosy goşulyp ýazylýar. Hormat radio dinleyijiler, mehriman dogonlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Ýani Russiýadaky Türkmenistanly migrantlaryň halk köpçüliginiň pikirini öwrenmek üçin açylan forma galyran tesirlerini, ýazan pikirlerini eşitdiňiz, dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü myhmany, söhbetdeşimiz Russiýada ýaşaýan, Russiýadaky Dünýä Türkmenleriniň wekili Hanakka gepleşigimize hoş geldiňiz. Salam hemme Türkmenlere, Dünýäniň Türkmenleri owalara Türkmenistana, hem Türkmen halkyna köp salam. Bolgara diýilýär. Hanakka ine ýaňy tesirleri sizem dinlediňiz. Dürli pikirler, dürli garaýşlar bar. Hawa Russiýada durmuş nähili? Şu arada bir maglumat berýäsiňiz. Şol tesirde aýdylanlar ýalymy ýa başgaçamy nähili? Şu arada bir Dünýä Türkmenlerine maglumat berýäsiňiz. Söz size Hanakka. Sag bolun. Bizden emes diýişine ýarak hemme ýerde kynçylyk. Her kim ýorganyna görä aýag ulap gitdirler. Şol başardygyndan şo kynçylyklar ýeňip geçmäge Hudaýdan meded alyp işleşipdir, kynlaşypdir. Hem galanam Hudaý ane Türkmenistanyň bir ara açyk goýarlar harman öz ýurduna barp soy sadaka berip gaýsak şoýalyk bolsa hadam gowuldy. Arzumyz Türkmenistana barp owalara barp owalalara barp ziyaret edip gaýtmak. Ay därnem Hudaý şükür gezdir. Huda berenden alurandan gat. Şol sanksiýalar yaramaz täsir etdimi durmuşa? Bar bralazyk urunda. Bakalary galya aýlyklar keselýär, işte bar kynlaşa ýaşaşdan. Ay hemme kişi näme? Jan sağlyk ýurt paragaçylyk agry berlik bolsun. Hemme toý bolsun, görüşüp gatnaşyp bererimden mehmançylyga barşyp duralım. Jan sağlyk esasda. Ömrüňiz bolsun. İşiňizleri. Bar. Dünýä Türkmenleri. Dünýä Türkmenleri.